Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyňyz haýyrly bolsun hormatly radio dinleýijiler. Şu 2017-nji ýylyň 1-nji iýuny hepdeniň penşenbe güni efirde habarlar gündeligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdiýewa tanış edýärin. Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin orsiýetli kiber hüjümçüleriň öz ýurduny tanqid edýänleri watançylyk duýgulary sebäpli nişan alyp bilýänligini aýtdy, emma şeýle kiber hüjümlere hökümetiň gatnaşygyny ret etdi. Putinin 1-nji ýylda Sankt-Peterburg şäherinde halkara täzelikler agentlikleriniň baş redaktorlary bilen geçiren duşugynda aýdan bu sözleri Birleşen Ştatlaryň aňtaw agentlikleriniň ýurdun geçen ýylky prezidentlik saýlawlaryna täsir ýetirmek maksatly kiber hüjümleriň Kremlin görkezmesi bilen geçirilenligini öňe sürmeginiň daşyndaky diskussiýalaryň dowam edýän wagtyna gabat geldi. Birleşen Ştatlaryň aňtaw resmileri Putin kiber hüjümler we propaganda arkaly 8-nji noýabrda Birleşen Ştatlaryň prezidentlik saýlawlarynda ýeňilen Demokratik Partiýasynyň dalaşgary Hillary Clinton'a ziyan ýetirmek üçin täsir ýetiriji kampaniýany gurnamaga görkezme berenligini aýdýarlar. Kreml şeýle aýplamalary ýygyderli ret edip gelýär. Dünya ýurtlary Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'yň howanyň üýtgemegi boýunça ulalaşyk baradaky kararyna garaşýarlar. Dünya ýurtlarynyň hökümetleri Birleşen Ştatlary howanyň üýtgemegine garşy göreşmek boýunça global şertnamasyndan daşlaşmazlyga çağırdylar. Prezident Donald Trump Birleşen Ştatlaryň 2015-nji ýylda Parisde baglaşylan Paris ulalaşygy diýilip adlandyrylýan ulalaşykdan çykyp çykmazlyk kararyny 1-nji iýunda mälim etjekdigini 31-nji maýda Twitter'da ýazypdy. Birleşen Ştatlaryň media serişdeleri Washingtondaky çeşmelerine salgylanyp Donald Trump'yň 195 ýurt tarapyndan gol çekilen ulalaşykdan çykmagy karar etmegine garaşylýanlygyny habar berdiler. Bu karar Birleşen Ştatlaryň öz ýaranlary bilen gatnaşyklaryny ýene yaramazlaşdyryp biler. Şeýle bu ýurda dünýä derejesinde ulalaşyga gol çekmedikdiňe iki döwletiň Nikaraguanyň we Siriýanyň hataryna goşulmagyna getirip biler. Ýewropa ýurtlarynyň liderleri Donald Trump'y ulalaşykdan çykmazlygaündemäge finançdylar, orsiýet we Hytaý garaşmak pozisiýasyny eýlediler. Gepleyer Azatlyk Radiosu, siz täzelikleri dinleýärsiňiz. Türkmenistan elektrik energiýasynyň serhedaşyr sowdasyny maslahat etdi. Bu meseleniň türkmen häkimetleriniň Aşgabatda geçiren halkara energetika hartyasynyň energiýa resurslarynyň tranziti boýunça maslahatynda gozgalanlygyny media maglumatlary habar berdiler. 31-nji maýda öz işini tamamlan bu maslahatda halkara energetika hartyasynyň ýolbaşçysy Türkmenistanyň energetika ministri Çary Murat Purçekow Türkmenistanyň elektrik energiýasynyň eksportyny artdyrmak planlaryny ilkinji nowatda munyň goňşy Awganistana degişli boljakdygyny ma'lum etdi. Maslahata Ýewropa ýurtlarynyň energiýa kompaniýalarynyň wekilleri we Özbekistanyň energiýa boýunça resmileri gatnaşdylar. 20-nji maýda Türkmenistanyň we Özbekistanyň arasynda elektrik energiýasynyň tranziti we aktarylmagy barada ulalaşyga gol çekildi. Türkmenistanyň we Özbekistanyň prezidentleriniň 20-nji maýda Abazada geçiren duşugynyň ýygyny baglaşylan bu ulalaşyga Özbekistanyň Uzbek Energo kompaniýasy we Türkmenistanyň energetika ministrligi tarapyndan gol çekildi. Türkmenistan elektrik energiýasyny Awganistana we Irana satýar. Gazakstanyň suwdy meşhur aktyor we rejissor Tungushpay Jamangulowy syýasy sebäpden gozalan işiň esasynda mali gözboýçylyk üçin günäli tapdy we şertli tutsaklyga hökm etdi. 1-nji iýunda Almaty şäheriniň suwdy Jamangulowyň film almak üçin niýetlenen döwlet büdjetine degişli fondyň puluny bitarpa we gözboýçylykly ulanmakda günälidigini aýdyp, 13,5 ýyl şertli tutsaklyga şerede 3,4 million teňe, ýagny 10.850 Amerikan dollary möçberinde jerime hökm etdi we 5 ýylyň dowamında oňa döwlet guramalarynda wezipe eýlemegi gadagan etdi. Jamangulow özüne ýönkülen günäni ret edýär. Ol 2-nji noýabrda tutsak edilipdi we 223 000 Amerikan dollary möçberinde puly hyýanatçylykly ulanmakda aýplanypdy. Jamangulow tutsak edilmeginiň öňe sirasyndaýdan çykyşynda ýurdun medeniýet ministri Arstanbek Muhammedulyny korrupsiýa baş goşmakda guman edipdi we ony jinsy kemsitmelerde aýplap çykyş eden ençe medyanana goldaw bildiripdi. 68 ýaşly aktyor Jamangulow 33 filmi bilen meşhurlyk gazanypdy. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimize başlaýarys. Ýakyn aýlarda daşary ýurt diplomatlarynyň Türkmenistanyň Uwdun depe türmesine goýberilmeginiň ähtimallygyny Türkmenistanyň Alternativ Täzelikler Agentligi Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň çeşmelerine salgylanmak bilen habar berýär. Maglumatda Türkmenistanyň häkimetleriniň ýurtda iň ýowuz şertler bilen tanalýan we syýasy tutsaglaryň saklanýan esasy ýeri hasaplanýan bu türme ýakyn 2-3 aýlykda diplomatlary eltmek kararynyň Aşgabatda geçiriljek azýady bilen bagyldygy bellenilýär. Bu çäre ýurdun halkary jemgyýetçiliginiň öňünde öz imijini gowlandyrmak maksady bilen bagyl diýip ol neşir habar berýär. Şol bir wagtda da çak edilýän saparyň takik wagtynyň şeýlede kimin we nähili şertlerde türme goýberilýekdiginiň ma'lum edilmeýänligini öz çeşmesine salgylanyp habar berýär. Bu häzirlikçe bu maglumaty garaşsyz çeşmelerden tasdikladyp bolmaýanlygyny ýazýar. Azatlyk Radiosu hem daşary ýurtly diplomatlaryň Türkmenistanyň türmelerine aýdylýan sapary barada kommentari alyp bilmedi. Şol bir wagtyň özünde de Türkmenistanyň Alternativ Täzelikler neşri häzirki wagtda diplomatlaryň şak edilýän sapary bilen baglylykda türmäniň işgärleri bilen türgünleşik geçirilýändigini we olaryň nirede we nädip durmagyň, nädip özüň alyp barmagyň, näme diýmegiň we näme barada gurrun etmezligiň ýügredilýändigini Içeri işler ministrliginiň öz çeşmelerine salgylanyp habar berýär. Tösünü, her gün diýeni Uwdun depe dürli ministrliklerden we edaralardan komissiýalar gelýär. Olar esasan Saglyk saklaýyş ministrliginden we Içeri işler ministrliginiň merkezi edarasyndan. Olar kameralaryň şertlerini we hajathanalyň ýagdaýyny, naharhanalary, adyk saklanýan ýerleri barlaýarlar. Hem tutsaglar bilen gepleşip olaryň saglygyna degişli şikaýetleri bilen gyzyklanýarlar diýip Türkmenistanyň Alternativ Täzelikler Agentligi maglumat ýaýratdy. Türkmenistanyň syýasy türme hökmüne tanalýan Uwdun depe türmesi 1990-njy ýyllarda Saparmurat Niýazowyň rejimi döwründe gurulypdy. Bu ýerde oppozisiýa wekilleriniň, aktivistleriň, garaşsyz jurnalistleriň saklanýanlygy aýdylýar. Türkmen türmelerinde dereksiz ýetenleriň ykballaryny anyklamak goýunça iş alyp barýan Olary diýerik Wörközüň atly kampaniýanyň maglumatyna görä, Uwdun depede syýasy sebäplerden tutsag edilen 80-den gowrak adam ýitirmedilipdir. Käbir maglumatlara görä, Türkmenistanyň tutsagy hökm edilen Azatlyk Radiosynyň habarçysy Sapar Mehmet Nepesgulyň bu türmede saklanýan bolmagy ähtimal. Halkary gurumlary, Halkary Gyzyl Haç guramasynyň, Birleşen Milletler guramasynyň we Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň adam hukuklary boýunça wekilleri Uwdun depe türmesine goýurilmegini gazanmaga ençeme ýyl bäri çagyryş edip gelýärler. Türkmenistanyň hökümeti şu çaka çenli oňa oňyn jogap bermedi. Uwdun depe türmesiniň resmi ady Berk rejimli AG-5 edarasy. Ol Türkmenistanyň Ahal welaýatyna paýtagt Aşgabatdan 70 kilometr uzaklykda Uwdun depe owasynyň goloýunyna ýerleşýär. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Şu günkü gün dünýäde adından 700 milyon çağı çağılykdan mahrum edilýär diýilip, Save the Children atly halkary guramasynyň dünýäde 1-nji iýunyny bellenýän halkary çağılar gününe gawatlap çap eden ugurlanan çağılıgyň soňy 2017 atly hasabatyna bellenýär. Şeýlede agdalyň sanyň hakykatda ýene 100 milyon artyk bolmagy mümkin diýilýär. Muňa gowşok saglygy saklaýyşyň mewjudyan zorlugyň, ýaş gyzlaryň durmuşa çykarylmagynyň, göwreli bolmagynyň, ýeterlik imitlenmezligiň, okuwdan mahrum edilmegiň we işledilmegiň täsir ýetirýändigi bellenilýär. Berilen käbir sanlara göre şu günkü gün dünýäde 263 milyon çağı bilim almakdan mahrum bolýar. 168 milyon çağı işledilýär. 158 milyon çağı ýeterlik derejede imitlenmeýär. Uğurlunun çağılık atlı hasabatda 77-nji ornuna yerleştirilen Türkmenistan çağılar belli bir derecede çağılıktan mahrum edilýän ýurtlaryň hataryny agdalýar. Hasabatda Türkmenistanyň çağılaryň ýagdaýyny görkezýän statistik maglumatlarda şeýle sanlar berilýär. 5 ýaşyna ýetmeýän ýoğulýan çağılar her 1000 çağıdan 51,4, adyk etmezçiliginden horlanýan çağılar 11,5%. Çağı ähmetine çekilýän
5-14 yaş aralygyndaky çağalar 0,3%. 15-19 yaş aralygynda durmuş gurýan çağalar 6%. 15-19 yaş aralygynda çağa dowurýan yetkinjek gyzlar her 1000 çağadan 16-sy. Hasabatda Türkmenistany degişli berilýän ýeni bir maglumatda 19 ýaşyna çenli öldürilýän çağalaryň sanyna degişli. Maglumatda Türkmenistany degişli bu san ýurtda her 100.000 adam başyna 1,13 diýilip görkezilipdir. Hasabatdaky sanlar 2011-2016 ýyllar aralygyndaky statistika esaslanýar. Save the Children atly halkary guramasynyň ogurlanan çağalygyň soňy 2017 atly hasabatyna Türkmenistany berilen umum baha 865 baldan ibaret. 172 ýurdy öz içine alýan hasabatda yeterlik imitlenmezlik, garyplyk, çağa dähmeti we bilim ýetmezçiligi ýaly howplaryň çağanyň geljegini hatar astynda goýýanlygy bellenilýär. Dünya derejesinde çağalaryň ýagdaýy boýunça iň oňut baha Norwegiýa berildi. Çağalyk üçin iň elkenç ýurdun Nigerdigi aýdylýar. Gepleýär Azatlyk Radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Halkara guramalarynyň hasabatlarynda çağa dähmediniň çağalaryň kadaly durmuşda ýaşamagyna, olaryň geljegine erbet täsir ýetirýän esasy ýagdaýlaryň biridigi bellenýär. Türkmenistanda çağa dähmedi bilen bagly ýagdaýy görkezýän resmi sanlar çap edilmeýär. Şol bir wagtda şuňlar ýurduň dürli kunjuklarynda şol sanda paýtaxt Aşgabatda köçelerde dürli işler bilen gazanç etmäge synanýan çağalaryň köpölünligini yerli ýaşaýjylar gurrun berýärler. Biz bu ýagdaý bilen gyzyklanyp Türkmenistandaky habarçymyz Sultan Açylywa bilen söhbetdeş bolduk. Sultan daýdy, indi şu günler Aşgabatyň köçelerinde eli bedreli çağalaryň köp göze ýylýänligi barada habar berilýär. Olar maşyn ýuwup ýa-da bazarlarda ýük taşap köçelerde dürli işleri edýänligi habar berilýär. Bu umumyň Türkmenistan üçin, Aşgabat üçin adaty bir ýagdaýmy? Hawa gözelşi mekteplerde tamam bolandan soň şu çağalar Aşgabatyň özünde de esasan etrap merkezlerinde şu kazanç etmäge çykýarlar. Şolaryň çal satyp berellerine ýa bolmasa soğuk su satyp berellerine, türlü zatlar satyp berellerine duş gelse bolýar. Türlü işlere şolar çekilýär, ýa-birine güýji ýeten çağalar galtak sürüp özüniň güýji ýeten ýüküni birerek ertip bermeli bolsa, kän duşsa bolýar. Çağalar işe çekilýär. Esasan ýanky kanikul döwründe şolar türlü gazanç etmäge köçe çykýarlar. Şu çağalar özleri özbaşdyk çykýarmy ýa enatalar tarapyndan uğradylýarmy adatça? Şolara enatalar gitmäň diýip şol gadagançylyk ýerden ok diýilýär. Men hatyhwetde şolyan oba ýaşaýjylar bilen şolar enatalar razylyk berýär şu çağalaryň gazanç etmäne sebäbi şolaryň özleri işsiz bolan üçin eklenç ýagdaýlar kyn. Sultan daýdy, köçelerde işläp ýüren çağalar haýsy ýaşdaky çağalar şolar esasan? 12-13 ýaşdan başlap 16-17 ýaşaçyly dürli ýaşdaky çağalar. Näme sebäp bolýar çağalaryň işlemegine, çağalaryň köçe çykyp iş görlemegine? Esasy güzel ýagdaý, şolaryň enatalarynyň işçiligi çağalara öz başda gazanç etmäge, köçe çykmaga ýa bazara çykmaga mejbur etýär, itelýär şonu. Çağalaryň eňleşigi dinesiýär, okuw hesaplar hökman edilmeli. Şolar eger şu çağalarym özleri gazanç etmäge çykman otursa, şolar ýa okuw wagty başlanan döwründe olar ýa mektebe gidip bilen oklar ýa kösenýärler. Hatda şu mektebe gidip bilmän goňşy bolan kömek edip şu çağanyň okuw hesaplaryny eňleşiklerini alyp berýän halatlar bar. Şoň üçin şolar mejburi özleri şol gazanç etmäge çykýarlar, işlemeli bolýarlar. Indi çağalaryň daşarda gergili işde, agyr işlerde, hapa işlerde işläp ýörmegine ululary nähili seredýärler. Umumyň jemgyýet, türkmen jemgyýeti nähili seredýär. Dogrusu şoňa bir perwa garalýar. Sebäbi jemgyýet näme barly adamlara çağalaryň şolar ýaly göderen üçin sewda satdyk ýa başga bir agyr işler edip görenne bir parhar ýa olar näme dokuňastan gamy ýok diýerler bolýar. Galyn bir özleri ýagdaýy kyn adamlar, ýa-ni işsiz göderenler kyn adamlar bolsa näme? Olaryň öz durmuşlary hem şolar ýaly öz çağalaryny uğratmaly bolýarlar, şolar ýaly gazanç etmek üçin. Sultan daýdy, döwlet tarapyndan näme edilýär çağa dähmedine garşy? Döwlet tarapyndan şolara çağa dähmedine ulanmaga gadagançylyk ýerilýär mekteplerden. Şolara enatalaryna üstüne barıp käýýärler şu çağasyny goýbermeli üçin ýa çağany bir da sewda satyp edip duran wagty görseler, saklasalar berk tawşyrýarlar şol näme täzeden şu köçe çykmalyk ýa bazara çykmalyk üçin.
Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizi men Sähra dowam etdirýän. Aşgabatyň adyndan 4 bankynyň şahamçalarynda daşary ýurt valutasynda bank kasaby bolan adamlaryň indi 10 gün bäri öz puluny alyp bilmeýändigi habar berilýär. Azatlyk Radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleriniň aýtmagyna görä, Türkmenistanyň daşary ýurt iş bankynyň, Senat bankynyň, Halk bankynyň we Türkmenbaşy bankynyň paýtagtdaky şahamçalarynda her gün adyndan 50-60 adam özüniň daşary ýurtlardan uğradylan aýlyklaryny almak üçin nowata dursa-da, onu alyp bilmeýän ýygyna boş gaýdýarlar. Biz, ýagny men we meniň 100den gowrak kärdeşim bank kasaplarymyza uğradylan daşary ýurt valutalaryndaky aýlyklarymyzy almak üçin 10 gün bäri öňkü garawym häzirki Senat bankynyň şagamçalaryna gatnaýas. Ýöne bize şagamçamyza pul uğradylanok. Haçan uğradyljakdygyny bilen bilemzok. Pul uğradyljak bolsa bize jaň etmeli. Ýöne bize jaň gelenok. Ertir gelin diýýärler. Ertesi gün gelseň ýene şol bir jogap berýärler. Dip adynyň efirde tutulmadylygyny soran Aşgabatyň Pushkin adynaky mektebiniň bir mugallymy aýtdy. Bank müşterileriniň käbirleri bu ýagdaýyň beýleki banklaryň şahamçalarynda da gaýtalanýandygyny, Türkmenistan bankynyň Parahat 4 etrapçasyndaky ýa-da Halk bankynyň Zelili köçetiniň uğrunaky bölümlerine de inne adyndan bir hepde bäri daşary ýurt valutasynyň uğradylmaýandygyny aýdýarlar. Türkmenistanyň banklarynda ýa-da olaryň şahamçalarynda bank hasaplary bolan adamlar özlerine daşary ýurt valutasy gelen pulu diňe öz bank kasabyny açdyran şahamçasyndan alyp bilýärler. Bu ýagdaýyň bank müşterileriniň beýleki şahamçalara ýüzlenmegini çäklendirip, işini hassa kynlaşdyrýandygy aýdylýar. Raýatlaryň daşary ýurt bank kasaplaryna uğradylan pulun berilmediligi barada bank resmileri ilat köpçüligine resmi düşünürş ýa-da maglumat bermeýärler. Bu mesele dogrusunda Azatlyk Radiosy gürrüň edilýän banklaryň merkezi edaralary bilen habarlaşanda haýsydyr bir kommentari almak hem başartmady. Emma Senat bankynyň bir şahamçasynyň jogapkär resmisi adynyň efirde agdalmadylygyny sorap, muny ýurtda daşary ýurt valuta gorunyň barha adalyandygy bilen düşündirdi. Bu maglumaty resmi çeşmeleri tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmasa-da, bu waka ýurtda naqd pul dolanşygynyň barha adalyandygy baradaky maglumatlaryň peýda bolan mahalyna gabat geldi. Muňa bolsa ýurtdaky işsizlik we beýleki meseleler bilen bir hatarda döwlet büdjetinden aýlyk alýan işgärleriň ençemesine şol sanda muallimlere saglyk we nebit-gaz puwdagynyň işgärlerine zähmet haklarynyň indi 2 aý bäri berilmediliginiň sebäp bolýandygy aýdylýar. Halkara ekspertleriniň we yerli synçylaryň ençemesi häzirki wagt Türkmenistanyň öz garaşdyrlygyna eýe bolan bäri iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigini aýdyp, munyň emele gelmegine dünýäde energiýa bahalarynyň aşaklamagynyň eterge berendigini belleýärler. Türkmenistan bu ykdysady kynçylyklaryň fonunda şu ýylyň sentýabr aýynda Aşgabatda geçiriljek Aziýa oýunlaryna gabatlap, Ýurita Olimpiýa şäherçesini we dünýäniň iň gymmatbaha aeroportlarynyň birini gurdy. Türkmenistan bu guruluşlar üçin 8 milliard Amerikan dollaryna golay maliýe serişdesini harçlady. Sözümizin ahirine aýtsak, Türkmen häkimetleri we media serişdeleri tarapyndan banklaryň şahamçalarynda daşary ýurt valutasynyň ýetmezçilik etmegi we onuň sebäpleri hemde bu ýerde emele gelen nowatlar barada henide çenli ilat köpçüligine düşünürş ýa-da maglumat berilmedi. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar öňeligi gepleşigimizi Azatlyk Radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Videoda bir türkmen migranty ölüm haýwatyna atan tutuldy. Bir türkmen migranty ölüm haýwatyna atyp pulunu alan makaly onu video suraty düşürip sosial ulgamda ýaýradan adam halk köpçüliginiň güýçlü näýlelik bildirmeginden soň Türkiýanyň Ýalowa şäherine tutuldy. Azatlyk Radiosynyň dünkü göýbölüşinde hem aýan edişimiz ýaly sosial mediada ýaýradylan videoda özüni görkezmeýän näbelli bir adam owansany bir türkmen migranty awtoulogda zamon alyp seni nähil edip öldüreýin. Men ýurdumda näme işläp ýörsiň? 20 lira pul ber, seni öldürmeýin. Seni öldüreýinmi ýa-da pul alaýyn diýen sözler bilen haýwat atýar. Senin adın ne? Adım Dayverdi. Seni şimdi nasıl öldüreyim?
Öldürülmesen iyi olacak. O zaman o 20 TL'yi ver, seni öldürmeyeyim. Seni öldüreyim mi, paranı mı alayım şimdi? Hiç kayıtlam etmem abi. Seni şu anda kaydediyorum. Çıkar parayı. Türk Medeniýetinde çykan habarlarda aýdylyşyna görä, müňlerçe adam tarapyndan paýlaşylyp, köpçülüge ýaýradylyp, bir ýadgarlan video bilen baglanyşykly sosial media ulanýan adamlar derrew respublikan sülçülüge arz şikayet edýärler. Türkmen migrant oglanyň we onu zamun alanyň derrew tapylmagyny talap edýärler. Sosial mediada ýaradylan video barasynda Ýalowanyň polis müdürligi bilen welaýatyň migrasiýa idarasy derrew herekete geçýärler. Waka bilen baglanyşykly Ýalowanyň polis müdürliginiň beren beýannamasyna aýdylyşyna görä, videonyň Ýalowada suraty düşürilendiginiň anyklanmagyndan soň uzak giýje giňerimli gözläp agtarş iş alınıp barylýar. Ahirine videonu surata düşüren 33 ýaşyndaky AA adly adam Altınowa etrawyna ele salynýar. Videodakylar howpsuzlyk bölümine getirilýär we gerek bolan kanuny işler başladylýar. Videonu surata düşüreniň anyklanan AA polise beren düşündürşünde onu değişimi üçin taýýarlandygyny, owансanyň raýaty türkmen migranty bolsa Altınowa etrawyndaky bir iri şahly mallaryň saklanýan fermasynda işgär hökümine işledýändigini aýdýar. Özüni Hudaýberdi Roz Muhammed diýip tanadan 20 ýaşyndaky owансany türkmen migrantyň bolsa Türkiýe bir kanun ýolundan gaçyp gelendigi, ýanynda hem hiç kili dokumentin ýokdugy anyklanýar. Haýwat videosy barada sosial mediada berk ýazgarlandan soň AA adly adam gaýtadan bir video suraty düşürip, wakanyň değişmedigini aýdýar. Hudaýberdi. Gül ola korkma. Nereden korkuyorsun? Korkacak bir şey yok. Tamam, yarın halledeceğiz, tamam mı? Tamam. Salağın yaptığını yarın temizleyeceğiz, tamam? Tamam. Sen söyleyeceksin. Gerçek neyse onu anlatacaksın. Söylerim. Tamam mı? Tamam, söylerim. Ne söyleyeceksin? Şaka diyelim. Tamam. Şaka oldu. Evet. Yani öyle olmadı mı? Öyle şaka. 12-nji videosundan soňam sosial ulgamdaky näýelelikler artmaga dowam edýär. We köpçülük bolan waka beýle değişme bolmaz. Türk halkynyň duýgularyna ähirmezçilik edildi. Görünüşine baha berýärler. Videonu taýýarlan AA Ýalowanyň kadiýetine äkidilen makaly özüne suraty düşürýän jurnalistlere değişmeden başga zat dälli. Medeniýet muny çiğşirdi. Şeýle oýun edenim üçin gatyp puşman boldum diýär. Neden böyle bir şey yapma gereği duydunuz? Tamamen bir şakaydı yani. Bunun basına baktı. Peki pişman mısın böyle bir şey yaptığın için? Şaka yaptığım için çok pişmanım. Hudaýberdi Roz Muhammed bolsa Ýalowanyň migrasiýa gullugynyň ýytyýaryna tapşyryldy. Bolan waka hemmeler bilen bir hatarda Türkiýede ýaşaýan owансany türkmenlerim uly gyzyklanma bilen çuňur duýdurşyk bildirdi. Azatlyk radiosy bilen gürrüňdeş bolan Gülapbek Istanbulda ýaşaýan owансany türkmenleriň bu bolan waka bildiren reaksiýasy barada şeýle maglumat berýär. Bu oglanjyň bu waka Awganistanly türkmenlere gaty täsir ýetirdi. Bu oglan Awganistanyň Jowzjan welaýatynyň Qarqal etrawyndan bolýar, ýani Türkmenistana ýakyn. Örden bul Iran üstünden Türkiýe gaçak gelýär. Bu oglanjyk. Sosial mediadaky toparlaryň bolsa, inni Türkiýe bir kanun ýolundan gelen Hudaýberdi Roz Muhammediň deport edilmeligi üçin tögürler başlatmaga taýýarlanýanlygy habar berilýär. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýän. Türkmenistanyň Türkmen Hawa Ýolları döwlet gullugy Aşgabatdaky halkara aeroportu dolandyrmak boýunça halkara tender bätleşigini elan etdi diýip Günnäwr neşri habar berýär. Bu neşriň Türkmenistanyň resmi mediasyna salgylanyp berýän maglumatyna görä, bu halkara tender bätleşiginiň geçiriljekdigi baradaky maglumat 31-nji maýda köpçülüge ýetirildi. Emma bu tender bätleşiginiň şertleri we düzgünleri barada mälim edilmedi. Günnäwr neşriniň penşenbe güni çap eden maglumatynda soňky 1 ýylyň dowamında Türkmen Hawa Ýolları döwlet gullugynyň paýtagtdaky halkara aeroportyň hyzmat ediş ulgamy boýunça tender bätleşiginiň ençemesiniň geçirilýändigini elan edendigini aýdýar. Olaryň arasynda uçurlarda hödürlenjek adyk imitleri taýýarlamak, halkara aeroportda duty free dukanlarynyň ulgamyny döretmek, online internet arkaly biletler satyn alynanda nagd bolmadyk görnüşde pul hasaplaşygyny amala aşyrmak ýaly hyzmatlar bar bolsa-da, şol tender bätleşikleriniň netijeleri baradaky maglumat henide çenli halk köpçülüğüne yetirilmeýändigini agdalýan neşir belliýär. Aşgabatyň täze halkara aeroportu geçen ýylyň 17-nji sentýabrynda Türkmen prezidenti Gurbanly Berdimuhammedowyň gatnaşmagynda geçirilen uly dawara bilen açylypdy. Dünýäniň iň gymmat aeroportlarynyň biridigi aýdylýan bu hawa mendiliniň gurulşy üçin 2,13 milliard Amerikan dollary möçberinde maliýe serişdesi harçlandy. Bu aeroport açylanan bir näçe aý soň Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleri bu täze
aeroportun esasy binasynyň çöküp başlandygyny, munyň netijesinde binanyň aýnalarynyň çataçandygyny we aragatnaşyk ulgamlarynyň sandan çykandygyny habar beripdiler. Şonu Azatlygyň söhbetdeşi näsadlygy aradan aýyrmak boýunça ýürüýte komissiýanyň esaslandyrlandygyny we onuň düzümine yerli we daşary ýurtly şol sanda binalaryň çökmegini öwrenýän hünärmenleriň girdilendigini belläpdi. Bu wakadan bir näçe aý soň ýagny şu ýylyň martynda Berdimuhammedow Türkmen Howa ýolları gullugynyň işine nägelelik bildirdi. Şonu prezident mundan odalam yerli howa ýollarynyň ösürilmegi boýunça degişli tawşyryklary berendigini ýatladyp, bu urdaky işleriň haýal alınıp barlandygyndan kanagatsızlanypdy. Galy bersede 1992-nji ýylda esaslandyrylan Türkmen Howa ýolları gullugy ýolawçylara edilýän hyzmatyň hili boýunça halkara derejesine geçirilýän reytinglerde adatça pes bahalary alýar. 2015-nji ýylda Skytrax neşri iň erwet diýen bahany alan aviakompaniýalaryň 23-siniň sanawyny çap edip, Türkmen Howa ýollaryny dünýäniň iň ýaramaz aviakompaniýalarynyň hataryna girdipdi. BBC News agentliginiň statistikalaryna bolsa, geçen ýyl dünýäniň 14 şäherine halkara uçuşlaryny amala aşyrýan Türkmen Howa ýollary öz ýolawçylaryny iň köp garaşdyrýan şirket diýilip elan edilipdi. Şu ýylyň mart aýynda Ozal döwlet heýçiliginde bolan Türkmen Howa ýollary döwlet gullugynyň açyk aksiýoner jemgyýetine öwriljekde elan edilen soň maý aýynda uçur biletleriniň bahasy ortaça 20% gymmatladyldy. Bu çäreleriň pudoň işini gowlandyrmaga ýardam etjekdigi aýdyldy. Aşgabatyň täze aeroportu Aziýada 2017 oýunlaryna gabatlanyp açylyp, ol ýolawçy terminalynyň üçeginde şekillendirilen iň uly haly göli ornamenty bilen Guinness Rekordlar kitabyna hem girdilipdi. Bu aeroport saatda 2000 ýylda 17 million ýolawçy hyzmat edip bilýär. Emma halkara guramalarının hasabatlarında dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň biri hasaplanýan Türkmenistana ýylda 100.000 töweregi syýahatçy gelýär. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Kabulda esasan diplomatlaryň ýaşaýan kwartalyna azyndan 90 adamyň başyna ýetip, 400 adak adamyň hem ýaralanmagyna getiren güýçli parlamentanyň üstünden bir gün geçendigine garamazdan onuň jogapkärçiligini öz üstüne alan topar entek ýok. 31-nji maýda Awganystandaky Taliban güýçleriniň sözçüsi Zabihullah Mujahid jogapkärçiligi reddedip, bu toparyň parahat ilatyň helakçylygyna sebäp bolýan nişanasyz hüjümleri ýazgarýandygyny aýtdy. Ýöne Reuters habar gullugynyň bildirmegine görä Awganystanyň esasy aňtow gullugy Milli Howpsuzlyk Idarasy parlamenty Taliban bilen ilteşikli haqqany toparynyň Pakistanyň kömegi bilen amala aşyrandygyny ananýar. Goňşy Pakistan Daşary işler ministerligi tarapyndan çykarylan beýannamada terroristik hüjümi ýazgaryp, Awganystan bilen raýdaşlyk bildirdi. Ozallar musulmanlaryň mukaddes aýy bolan Orada aýynda da uly hüjümleri amala aşyran, şeýle hem ýaňy mart aýynda bir harba kedarhana hüjüm edip 50-den adyk adamy öldüren İslam döwleti atly ekstremistik topardan bolsa eşidilen zat ýok. Hüjüm tutuş dünýäde qahar gadap döretdi. Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk Keňeşi ony elhenç we namatlarça hüjüm diýip atlandyryp, ähli ýurtlary bu jenaýeta baş goşanlaryň kimdigini anyklap, olary adalet öňüne getirmekde Awgan hökümeti bilen hyzmatdaşlyga çagyrdy. Şeýle hem 31-nji maýda Geňeşiň 15 agzasy terrorizmiň ähli formasynyň we görnüşiniň halkara parahatçylygyna we howpsuzlygyna we hem salýan iň ýaramaz howplaryň biridigini ýene bir gezek bir agzdan tasdiklady. Kabulyň polisiýasy bir ýük olagyna giýilenen partlaýjylaryň ýer-ýer gatnawly sagatlarda Wazir Akbarhan mahallesinde partlandygyny aýdýar. Awgan hökümeti ölenleriň we yaralanlaryň aglabasynyň aýallar we çagalardygyny aýtdy. Saglyk ministerligi ölenleriň sanynyň mundan hem ýokary bolmagy mümkin diýip duýduruş berdi. Eşeri işler ministerliginiň sözçüsi Najib Daniş Azatlyk Radiosyna 50-den adyk awtogolagyň dargandygyny ýa olara ziýan ýetendigini aýtdy. Onuň bildirmegine görä ençeme jaýy hem ziýan ýetipdir. Biz ölenlere we yaralanlara gaty gynanýar. Bular ýaly işleri onda da mukaddes Orada aýynda etmek adamkärçilikli zat däl diýip Kabulyň ýaşaýjysy Jabir aýdýar. NATO'nun yol başçılarındaki resmi siyasi Awganystanyň howpsuzlyk güýçleriniň awtogolagyň daşary ýurtlaryň elçixanalarynın baş edaralarynyň ýerleşýän ýeri bolan we bir goralýan ýaşyl dolaga goýbermendiklerini aýtdy. Ölenleriň köpüsi Awgan raýatlary ýöne yaralanlaryň arasynda çet ýurtlerde bar.
Hormatly radio dinleyijileri, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şugunky sanyny geçirip gutarýarys.